95-nji ýyldan 41-nji jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah Allah Teala'nın ihsani Arada hem gutardy, hatym hem gutardy. We etikaf hem gutardy. We şu wakfe ki arada boldy. Şol meşgulyetler derekli. Hefteki jeleseleň tertibi bir mudar döwüldi. Allah Teala towfik berse inşallah mundan beýläk şol öňki rawala atdy heftede 5 gün Allah Teala towfik berse inşallah Teala her gije şu ýasydan soňra Juma günden başlar ta seşenbe gün fakat çarşenbe bilen perşenbe gün ýok. Galan günler inşallah Teala şu dinden, diýanatdan gürrüň ederis. Şu diniň gürrüňi ynsanyň imanynyň iýmiti. Zol iýip gezmeli. Bir salkyn iýmeseň, adam gözüň garaňkyýar, ysgynyň gaçýar, ýagdaýyň gitýär. Eý şu suratynda imanyň-da gürrüňini zol eşidip durmaly. Zol şu taamy ruhanyny iýip durmaly. Allah tebarek we taala Kuranda şuny tabşyrypdyr. Ýa eýýühellezine amenu, eý iman getiren adamlar, siz ynanmaklyga ynanypdyrsyňyz. Amenu diýeni iman getiripdirler, ýagny ynanypdyrlar. Ynanan adamlar bar. Siz indi ynanmaklyga ynanypdyrsyňyz. Pes siziň iki däne etmeli işiňiz bar. Ittakullaha Allahdan gorkuň, Allaň aýdanyna görä boluň. Pygamberimiziň aýdanyna görä bolmaklyk şu Allaň aýdanyna görä bolmaklyk. Men yuti'ir rasul faqad ata Allah. Her kim pygamberiň diýenini etdi, ýagny Allanyň diýenini etdi. Hiç fark ýok arada. Pygamber näme diýen bolsa şony etseň, eýni şuny Allah tebarek we taala aýdypdyr şoňa. Alladan gorkmaly, Allah Taalanyň aýdanyna görä bolmaly, şol pygamberiniň sünnetine görä ýaşamaly. Ikilenjiden Allah tebarek we taalanyň şu aýada nesihaty näme? We kunu ma'as sadikin. Dogruçylar bilen boluň diýipdir Allah. Dogruçylar bilen boluň. Dogruçy diýenleri Sahabe Redil Muhtar Allama Şami rahmetullahi aleyh şu cildi ýekinde şu sadikin dogruçylar kim? El amilin diýýär. Amal etýänler. Ýagny öz bilýän zatlaryna Mutabyga şeriýet amal etýärler. Bir adamlary ki alyp barýan zatlary, ýoly, aýtýan gürrüňi bolup beriş bilen deň gelsin. Indi gawy adamlar bilen bolmak, dogruçy adamlar bilen bolmak. Otam şo bar musulman doganym biziň islahymyza beter şo sebäp. Ýani hemçinan ki öz zindigimizde tagbany ygtyýar etýäs, başardygymyza görä dinimize görä ýaşamaklygy biz maksat tutunýas. Şoňa ulakan sebäp näme? We kunu ma'as-sadikin. Allah Taalanyň nesihaty şi. Sadyklar bilen boluň. Nagadar şoň ähmiýeti bolmaly. Allah tebarek we taala şuny bar ahim jüdägäni aýdypdyr. Dogruçylar bilen boluň. Otam şu taýdan şi gawy mejlisleri, gawy jeleseleri, gawy üýşmeleňleri her ýerde bolsun, şu dogruçylar bilen boluň diýýäni, şol gawy adamlar bilen oturyşmaklyk Gawy jeleselere baryp şereket etmeklik hetmin bu taty däl, her bir ýerde bolsun. Wagan her bir dagyň, dümeniň her ýerinde görseň, kewagan bir sadyk ynsanlar bar, haýyrhah ynsanlar bar, şolaň jeleselerine şereket edip-de bar ahym, şondan peýdalanmaklyk gerek. Ynsanyň salahyna, eslahyna, Şi ýakynlaşmaklyk gerek. Oturyşyp-da gürrüň etmeklik gerek. Onsoň inşallah taala mundan beýläk şu jelesäni şu suratynda Allah taala towfik berse alyp gideris. Indi bu gije bir zat öz zehnime aldym, şoň hakynda gürrüň bereýin diýip, jeleselerimiz biziň näme üçin 20 dagygalyk her gijede ki hassa künende-de bolmasyn, beter az-da bolmasyn, beter kän hem bolmasyn. Indi elhamdülillah mundan beýläk gijelerde Allah taalanyň hokmuna görä Wallahu yukaddirul leýle wen nahar Allah gije gündizi endaze berýär. Yulijul leýle fin nahar gijäni gündize salýan şol Allah şo. We yulijun nahara fil leýl gündizi de gijä salýan Allah şo. Yuhrijul hayye minel meýit gudratyny gözle ölüp ýatan dänelerden, ýumurtgalardan dirini çykarýar. We muhrijul meýiti minel haý diri tawukdan. Öli ýumurtgany çykarýar. Kim etýär şulary? Zalikumullah. Şulary etýäne Allah diýerler. Şol Zaty Mukaddes meni seni şu dünýede bir maksat derekli ýaradan musulman dogan. Şu dünýede maksat näme? Şu şu iýme, içme, ýatma, turma we bir gelmek bar, gitmek bar. Setdir set bar. Biz bir gün gelipdiris. Biziň taryhy tewellüdimizi özümiz belli edemzok. Ene-atamyz ýazypdyr. Septehwalda ýazypdyr. Sen palan wagt dünýä geldiň. Habarymyz ýok biziň. Dünýä gelenimizden-de habarymyz ýok. Dört-bäş ýyllap dünýede ýaşaýas. Pitamyz elimiz bir zat kesipdir. Gulagymyza bir zat bolupdyr. Ýüzümize bir hat düşüpdir. Ony özümiz bilemzok. Daş-töweregimizdäkiler aýtýar, saňa palan zat boldy. Pitaňa palan zat boldy diýip. Hiç habarymyz ýok öz zendigimizden. Kimden emipdiris, bilemzok. Sen palanydan-da emdiň diýerler bize. He, palanydan-da emdiň, muny-da bilemzok. Kimden, ataň kim, eneň kim, muny hem özümiz belli eden zadymyz ýok. Jamada şi dünýä gelenlerini görnüpdir, palanydan bolduň. Ataň palany, eneň palany, palança ýyllap ýaşap gezýäs, özümiz özümizden habarymyz ýok. O soram 6 ýaşaýaň, 7 ýaşaýaň, ýuwaş-ýuwaş bilip urýarsyň. We bir gün şu gelşimiz ýaly musulman dogan şu dünýeden gitmek bar. Setdir setma. Ýa eýýuhan-nas inne wa'dallahi hak fela tagurrannakumul haýatud dunýa we la ýagurrannakum billahil garur. Allanyň nesihaty. Ýa eýýuhan-nas eý ynsanlar jynlar gawatdan gulak asyň. Inne wa'dallahi hak Bişek Allanyň wädesi hak, ölüm bar öwde, hesap kitap bar sizden çürim. Fela tagurrannakumul haýatud dunýa. Pes zendigi dünýe sizi aldamasyn diýen Allah Taala. Zendigi dünýe aldatmaly däl şundan. Ýene bir aldaýan zat bar. Oňa da alladamaň diýipdir. Wa la ýagurrannakum billahil garur. Ol aldançy şeýtan bar. Oňa da alladamaň diýip. Ol Allan şeýtan näme permanlar diýýär? Billahil garur. Allaň ady bilen aldaýar diýýär. Allah Kerimdir, Allah Rahmandyr. Eý biz musulman ahym aýt. Eý falan etýäs ahym biz. Şoňa aldanamaň. Allah Taala nesihatçy. Inne wa'dallahi hak. Ölüm ma öwde fela tagurrannakumul hayatud dunya. Sizden nege dünýe siz aldamasyn. Aldajak bolýar, näme imtihandan şimdi musulmandygymyzy iberipdir. Bizi Allah Taala şu dünýä fakat imtihan üçin iberipdir. Hiç bir zady biziň özümiziňki däl. Bar ýogy şu musulman doganym alyp gitjek. Awwal başdan imtihan ynsanyň imtihany näme hakynda öz nefsiň bilen imtihanyň bar. Ýusuf aleyhisselam şol azamaty bilen öz nefsiniň mukabylynda Allah Tagalanyň mukabylynda we ma uberri'u nefsi. Men nefsim maňa weswese etmeýär. Meň nefsim men telekä buýurmaýar. Men nefsim bilen imanymyň arasynda hak intihabym bar, şu arada men daraň direňe düşmeýän, men mubtala, imtihan, bolmaýan diýmäpdir şo-da. We ma uberri'u nefsi, men nefsimi arassalamaýan, ki meň nefsim telekä buýurmaýar diýip, Innen nefse le'emmâretun bissû. Bişek şu nefs diýenleri le'emmâretun bissû, bisýar emr kunende bebedi, beter telekeçilige buýurýar diýýär. Ýene le'amirun bissû diýmekdir. Le'emmâretun, bisýar emr kunende bebedi. Şu nefsiň şoňa türkmen näme diýýär? Ýürek diýýär. Ýüregiňe buýurjak bolýar türkmen. Ýüregiňe buýurjak bol. Şu ýüregiň islegleri bar. Nagadar diýen etdigiňçe, şoň ugruna gitdigiňçe ýogaýlanýar şu günbe-gün. Şol ynsan äwwelin bir her musulman dogan şu biz öz nefsimiz bilen Allah tebarek we taala bizi imtihan etýär. Sen kime görä boljak? Ýüregiňe görä boljakmy ýa ýürek ýaradana görä boljakmy? He? Ýürege görä boljakmy ýa ýürek ýaradana görä boljakmy? Kime görä boljak? Allah Taala şol imtihan musulmanlygyny bizi alyp dur. Şu güne beş wagt namaz jamaata gaýtjak bolsaň, ştada fakat biz öz nefsimiz bilen muamalamyz bar. Imtihan. Sen beş wagt namaz jamaata geljek bolsaň, hasy ertir namaz jamaata geljek bolsaň, şo tada seň öňüňde, depäňde, gapyň agzynda, ýoluňda hiç bir taýakly, pyçakly, gorkuzjak bolup duran, zat etjek bolup duran ýok. Fakat özümiz bilen şo tada biz imtihanda musulmandyk. Onuň şu dünýäni bar hakykatda şu deriçeden, şu ditgadan gözlemeli ki bizi Allah Taala şu dünýä imtihandan çymy beripdir. Liyebluwekum gat'an biz ne Allah imtihan etjek diýip. Liyebluwekum ta ki biz azmaýyş edeli sizi. Ve lenebluwennekum Hetmin, hetmin biz imtihan etjek diýipdir. Imtihan nämeden üçin musulman dogan? Şu imtihan saýlanmadan üçin demiş. Sen hesap et şu Pygamber Hudaý sizden wagtynda şol Mekke-i Mükerremede münafyk ýokmuş diýip. Mekke-i Mükerremede bir däne münafyk ýokmuş. Ýani ýalandan ady musulman Mekgede ýokmuş diýip. Näme diýip? Şol şu durşunyň özi kynçylyk. Iman getirdim diýdiň, wurulmana, ýenjilmäne, horlanmana, Häbeşä göçmäne, Medinä göçmäne, küllen dogan-gardaş hemme zadyň senden juda bolmaklyga amada bolmaly. Otam şu taýdan ki bonýat kynçylyga müşdik, Mekge-i Mükerremede bir däne ady musulman bolup-da etekden ýene yslama ters ýokmuş diýip. Emma wagty ki Medinä gelipdirler, Medinä gelenlerine bila nisbet şu tada munafyklar döräpdir. Näme diýip çünki görüpdirler bagam biziň haýry salahy dünýewimiz daşynda biz musulman diýeli. We şu musulmançylyk at bilen biz mugyz içtimaýymyzy hepsi edeýli. We zahyran malahim iliň arasynda at abraýymyz da jaýynda o dünýäde bir zady bolardy. Şolasam sebäp bolupdyr nifak. Doruwy etmekligine şolar musulman. Ozam şu ynsan imtihan bolýarsyň. Şu daş töwereň bilen şo taýdan seň ady musulmanla bar. Dogan gardaşdan, zatdan seni Hudaýy bilen pygambaryň tersine şu daş töwerek saňa imtihan. Daş töwerek saňa maňa saňa imtihan. Dogan, gardaş, oglan, uşak maňa saňa imtihan. Innema amwalukum we awladukum fitne. Azmaýyş. Mallaňyzda Oglan-uşaklaryňyzda Allah size azmaýyş diýdi. Näme hakynda azmaýyş bolýar? Ştada oglan-uşak bir zat diýdi. Eneň-ataň bir zat diýdi. Dogan-gardaş bir zat diýdi. Tohmy-tijiň bir zat diýýär. Allah tebarek we taala ştada bir zat diýipdir. Ştada imtihan sen kime görä boljak? La tejidu kawmen yu'minuna billahi wal yawmil ahir Ýuwaddune men haddallaha we rasulehu. Wada Allah Taala näme açyklap aýtdyr şuny. La tejidu kawmen hiç bir kowmy tapmarsyň. Yu'minune billahi wal yawmil ahir ol kowm Allah bilen kyýamata iman getiren bolsun. Ýuwaddune muhabbet etsinler. Men haddallaha we rasula Hudaý bilen pygambere ters bolup duranlar bilen muhabbet etsinler. Bolmar bir kowmy bolsun, iman getiren bolsun, bir taýfeýi bolsun, iman getiren bolsun, şo kowum gelip-de Hudaý bilen pygambere ters duranlar bilen ýamaşan gatnaşyp, oturyşyp, turşup, akgajan-da wakgajan bolup gelsin, Allah sen muny tapmarsyň diýýär. Eger iman dogry iman bolsa. Kim şolar indi seň tersleşjek sen kim o? Amrikaýlamy? Çinilemi? Ýugoslawiýaň bilmeýän falanlarymy? Ýok. Welew kanu abaahum eger çenli kişi terteşýärler atalaryndan bolsun, ew ebnahum ýa oglan-uşaklary bolsun, ew ihwanahum ýa doganlary bolsun, ew aşiretahum ýa taýfalaryndan bolsun diýýär. Düşündirip bilýän näme aýtýan ki? La tejidu kawmen sen bir kowmy tapmarsyň yu'minuna billahi wal ýewmil ahir Allah kyýamata iman getiripdirmi? Hawa. Ýene-de muhabbet etsin. Goşulsyn, arkalaşsyn şolaň bedgatlaryna, halafy şerg zatlaryna, bolar-bolmaz teleke toýuna, he, gyjak dutar sazyna, arak-şerap içmesine, he, goşulsyn şo bilen arkalaşsyn, welew kanu abahum, edip duran atasy bolsun, abnahum oglan-uşagy bolsun, baş bermändir saňa, he, baş bermän boýny ýogaýlanypdyr, men şeýle tutjak diýýär, sowulmaly kenara, bar, wezipäňi bitiripdirsiň indi, başartmandyr-da. Ew ihwanam doganyň boldy, garny bir doganyň Hudaýa şerigata ters mejlis gurup dur. Goşulyşmana ejaza ýok. Ew aşiretem taýfaň da seň, taýfaň bolmasa sen näme gezme milletiň arasynda. Allahny razy etjek bolsaň gezmeli. Oň şu aýatlaryň mejmuasyndan gadym türkmen nakyl çykarypdyr bilýäň. Sadaja gürrüň. Näme? Gewün gören jennet görmer diýipdir. Bir çeken. Gewün gören jennet görmer. Gewün görmek ne kadar gowy zat. Emma Allah Teala näme diýýär? Wagty ki seniň eneň, ataň, dogan gardaşyň, daş töweregiň Hudaý bilen pygambere ters, Allah bolmaýar diýip. Ulaike ketebe fi kulubihim iman. Allah şu jemaat täýit etýär. Şol adam täýit etýär. Şol mejmuany täýit etýär. Şu jemaat Ketebe fi kulubihimul iman. Allah olaryň ýüreklerine imany nakş edildi. Radiyallahu anhum we radu an. Allah şordan men razy diýipdir. Adamlaryň arasynda pes görünýär olar. Adamlaryň arasynda tüwseli urulýar. Adamlaryň arasynda barmak çommadylýar. Emma Allah Teala men şordan razy diýipdir musulmanlar. Sahabalar şuny derk edipdirler. Olam şu taýdan bar ahim biz ýani şu din ugurda imtihanda gepýär musulman dogan. Ýöne şu imtihanda iki zady raýat etmeli. Birä bir ýumşak bolmaly. Muhabbet bilen, hoş ahlagy bilen, hoş berhordy bilen, süýjüden süýji, şi şerigata ters zatlar bilen garşy durup, hatdil imkan alyk galjak bolma şu zatlardan. Bolmaýamy? Bolan sen süýjüňe başartman dudan. Gawşak durmaly ýöne. Ýumşak bol aýtmaklykda. Ve kulu linnâsi husnâ diýýär Allah Teala, adamlara gawy aýdyň diýip. Ve kul li ibâdî yekûlu leti ahsan. Meň bendelerime behterin kep aýt diýipdir. Aýdaňda behterin suratda aýt. Behterin kelemäni aýt. Inne şeytane yenza'u beynehum gaharlanyp aýtsaň, ýüzi gözüň turşudyp gaharlanmaly ýerde bar. Peygamber sallam duaýy rahmet edipdir. Ol bir ataň hakynda ki oglanşyň terbiýesini üçin gamçyny gysdyryp goýsa diýip. Şu rahmet doga eger Aljak bolsaň öýde gamçyny gysdyryp goýmaly oglan şoňa urup süýndermeli diýen gürrüň ýok. Ýöne şo gerek şo. Gorkuzmaklyk bilýäň. Onsoň şo musulman dogan şy bir tebigy zat şy muşkilatlar eki öwde gelýär. O şda-da ýumşak bolmaly aýtmakda, diýmekde, muhabbet bilen gawdan gawy jemde utandyrmanjak ýekelikde bir gawdan gawy reweşleri intihap etmeli, Daş töweregiňi kesen bilmäni Hudaý bilen pygamber ters barýa, şoňa düşündirmeklige. Ony kabul eden akdyk, hemme kabul etýär muny näme? Diýmez otad ulamalar çagyrdylar. O kelaly taraplarda. Olar muhtelef meşwereleri berýärler, zat etýärler. Kediýe hak kefi eger aýtýan kefiň hak bolsa, niýetiň de hak bolsa, tertibiň de mugamäliň de hak bolsa, Şu aýdan kebiň hiç wagt ýerde galmaz diýýär. Ýöne sen her forum niýetiň hak et. He? Kefiň de hak bolsun, tertibiň de hak bolsun, ýene dawasyz, kepsiz, gürrüňsiz hiç boljak zat däl ýöne. Bir pygamber ýok, kepsiz, gürrüňsiz geçen bolsun. Birçe pygamber getir arly, kepsiz, gürrüňsiz geçen de bolsun. Qalal mela'ullezine istekberu min kawmihi Şoýb aleyhisselamyň kowmy. Şoýb sen pygamber da şo. Beşir we Nezir şu. Beter bir mähriban adam. Fesahatly, balagatly, aňrybaş bir ad-abraýly. Wagtyky dawat berende, kowumy şoň mukabylynda näme etse gowy? Lenuhrijenneke ýa Şuaýbu. Eý Şuaýb, alyp barýan ýoluna el çekmeseň, hetmin seni min karýetina, seni öz şäherimizden çykararys diýipdir. Wellezine amenu ma'ak. Özüňe özüň, daş-töweregiň üýşüp berenlere aldanma. Bar ýoguňyzda şäherden çykararys diýipdir. Lenuhrijenneke ýa Şuaýbu wellezine amenu ma'ake min qarýatina ew leta'udunne fi milletina. Tagazalary näme? Ýa şu awwal ötenleň geçenlerimiziň ýoly bar, şoňa öwrülersiň diýip aýtýarlar. Ýa şoňa öwrülersiňiz, ýa hem-de çykararys diýipdir diýip. Biz musulman dogan hak kebeden her näce aýtsa ýaga, süýjülik bilen, gawulyk bilen, muhabbet bilen kepsiz, gürrüňsiz boljak däl ýöne. Oň şu zatlar maňa saňa imtihan, malymyz imtihan, oglan-uşak imtihan. We ja'alna ba'dakum li ba'din fitne diýýär Allah Taala. Siziň bazyňyzy bazyňyzy biz azmaýyş karar berdik. Indi bir fark bar ýöne o zamanda kafirleň wagtyndaky azmaýyş musulmanlar bilen kafirleň tarapyndan bolýarmyş-da. Zuyyine lillezine keferul hayatud dunya we yesharuna minellezine amenu. Imanly adamlar masgara etýärlermişdik. Kimler kafirler? Bu wagt kim masgara etýär? O musulman, musulman masgara etýär. Musulman tozan turýar. Tozan turýar, sen şu wagt eger sünnete mutabykda özüň marahym pygamberden meňzetjek bolsaň, öýden tozan turýar. Aslan düýnen gün dost olan deň urtdy, fakat sakgaldan çiri aýal tagazay talak etdi. Sen näme diýýäň? Musulman, ady da musulman, enesi da musulman, hemme zat musulman. Emma sakgal goýýar meň adamym diýip, Tozan turýar şoň yzyndan. Hep sahabalaryň wagtynda kafirleriň üstünden turupdyr. Em biziň aramyzda çoň kebşi musulmançylykdan habary ýok, agahy ýok, bilen ak şo musulman. Bilen ak habagy biz heçeker. Bilen ak islama ters durýar. Sünnete ters durýar gynat. O da musulman dogmaz şu taýdan. Ýani imtihansyz boljak däl, sabyt gadam durmaly. Gaýym durmaly, ýumşak bolmaly, gawşak bolmaly däl. Awwal-ahyrda Allah tebarek we taala özüne doga etmelisin. Ýa Allah sen özüň asan edewür. Sabyt gadam aýlandy uzak ýol. Duasyz Allah taala towfygysyz boljak zat däl. Allah sen bize towfyk bersin. Inşallah erte agşamdan beýläk has bir mowzugyny inşallah ewe alyp gideris. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.